Koronavirus egeniyedem resmi taýdan hata bolmadyk Türkmenistanda COVID-19 keseline garşy vaksinasiýanyň dowamında paýtagta gartaşan adamlara vaksina etmek teklip edilip başlandy. Marda bolsa hökmany maska giymek talabyny bozýanlary tutmak üçin mekteplerde reýt geçirilýär. Aşgabat şäheriniň garry ýaşaýjylaryna koronavirusa garşy vaksina hödürlenip başlandy. Hususan 5-nji saglyk öýüne degişli 1-nji we 2-nji etrapçylaryň käbir ýaşaýjylaryna vaksinasiýa barada öýlerine jaň edilip çakylyk berildi. Bu arada 24 fevralda Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary habar berdiler. Olaryň sözlerine görä, bu medisina edarasynda Ortiýetiň Sputnik V vaksinasy edilýär. Sanjym etdirmek üçin başda rentgen barlygyndan geçmek talap edilýär. Mundan başga da häzirki wagtda milli howa ýollarynyň işgärlerine, pilotlara we stewardessalara koronavirusa garşy vaksina edilýär. Häzirki wagtda ýurtda koronavirusyň alamatlary bilen geçýän keselçilik ýokary derejede taklanýar. 24 fevralda habarçylar paýtagtyň 55-nji mektebiniň okuwçylarynyň hem mugallimleriň arasynda kesellänlerin köpdigini habar berdiler. Şu sebäpden mugallimleriň ýetmezçiligi dörep odalky çirek klasslara bölünen sınıflar indi birleşdirilýär. Türkmenistan fevral aýynyň başynda koronavirusa garşy sanjym edip başlady. Bir wada COVID-19-a garşy 2 sany Rus vaksinasyny hasaba alan ýurdun häkimetleri vaksinasiýanyň başlananlygyny resmi taýdan eglan etmedi. Şuň üçin paýtagtda birnäçe lukmançylyk edaralaryň işgärlerine, hukuk goraýjy edaralaryň we howpsuzlyk edaralarynyň işgärlerine şeýle hem köp sanly adam bilen işleşýän döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerine vaksina edildi. Adatlyň habarçylary we çeşmeleri vaksinasiýanyň welaýetlere henidem ýetmeýänligini habar berdiler. Şunlar welaýetlerde ilatyň maska giymek düzgünlerini berjaý dişine berk gözökçülük dowam etdirilýär. Mary welaýatynyň polisiýasy maskalaryň dogry giyilmegine gözökçülük etmekde işçilik görkezýär. Adatlyň yerli habarçylary şu hepdeniň başyndan beri welaýatdaky bilim edaralaryna reýitleriň ýygjamlaşanlygyny habar berýärler. Bayram aldaky 4-nji mektepde polisiýa koridorlarda we hajatxanalarda okuwçylaryň maskalaryny barlaýar we maska giymedikleri tutýar. Tutulanlaryň enatalary mektebe çağırılıp jerime töledilýär. Jerimäniň miqdary 100 manat. Enatalaryň köpüsi bolup geçýän zatlara gaharyny açaçan beýan edýärler. Bir ene çağanyň hemişe maska bilen ýöreýänligini öňe jerime talap edilmesine gaharlandy. Ol gepläninde maskasy süýşendir. Indi näme etmeli? Munyň üçin nädip jerime salyp bilersiňiz diýip aýal gaharlandy. Ol jerime tölemäge pulunyň ýokdugyny hem aýtdy. Şonda polisiýa işgäri özüniň günde 4 düzgüni bodan adamy tutmagy borçludygyny aýdyp, jerimeni hasaba aldyryp ony özüniň төлejekdigini söz berdi diýip wakanyň bir şahydy adynyň aýdylmazlygy şerti bilen adatlyga gurrun berdi. Adatlyň habarçylary mundan odol tutuş ilatyň maskalary giýýänligine garamazdan maskasyz adamlary tutmak boýunça gündelik plany bolan polisiýanyň adamlary ýyzgyderli tutup jerime töledýänligini habar berdi. Munyň üçin polisiýa köçelerde, bazarlarda, ýaşaýyş jaýlaryň golaýynda hem jemgyýetçilik ulaglarda hemişe nowatçylyk çeker. Resmi taýdan Türkmenistanyň häkimetleri vaksina çärelerini we hökmany maskalary giýmek talaplaryny koronavirus pandemiýasy bilen baglaşdyrmaýar we bu çäreleriň ýokunç keselleriň öňüni almak üçin durmuşa geçirilýänligini öňe sürýär. Ýöne ýurtdaky berk çäklendirmeler we maska giýmek talaby 2020-nji ýylyň iýul aýynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus missiýasynyň saparyndan soň girizilipdi. Şonda häkimetler ilaty howadaky ýokary derejede köpelen tozan bölejikleriniň goramak üçin maskalary giýmelidigini aýdypdy. 2020-nji ýylyň iýul we awgust aýlarynda Saglyk saklaş ministrliginiň resmi bildirişleri yerli mobil operatorlar tarapyndan ýaýradyldy. Türkmenistanda ilaty maska taktyrmak boýunça kampaniýa giýingerimde alınıp barýar. Edaralaryň we kärhanalaryň işgärleri maska giýmek borjy barada ýazmaça dil hatyny bermäge mejbur edilýär.